Nahmeduhu we nusalli ala rasulil kerim. Şu günler sorag köpden köp araza haçan başlaýanlygyň hakynda boldy. Araza haçan başlaýar diýýärler. Dykgat ediň musulman doganlarymyz. Ilmi taýdan, nujumy taýdan, felekiyat taýdan Henefi mezhebiň muhakkyk ulamalary, ez jümle Mufti Abdülhalime Gazi, ki ussady muhteremiň düýn öňňin märahim men ýaňky suhanlaryny goýup berdim, ertide, birigünde, soňky gün Ylmy taýdan, feleki taýdan näme bolýar? Aradan awwalky gün bolup düşýär musulman dogan. Emma asyl şerigatda Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şu sumu li ru'ýetihi we aftiru li ru'ýetihi diýişine görä gör tut gör aç diýipdir-dä şeý dämi? Şoň mebnasyna görä Allah taala nesip etse erte agşam inşallah aýy gözläris. Eger görsek madam näme ederis? Bir gün inşallah arada bolar. Eger görmesek näme ederis inşallah? Soňky gün inşallah Allah taala nesip etse näme bolar? Bize hotba-hot arada bolup düşjek Allah taala nesip etse. Çünki näme bolýar? Aý diýerler ýa 29 gün bolýar Ýa 30 gün bolýar. Şoň üstünde baraky hemişe bir tababytyraý döräpdi. Şu suratdan şu zatlar näme bolýar? Tahkyk etme bolýar. Bir mowzugyny men ýada berdi, indi dykgat ediň musulman doganlarymyza. Ýaňky aýdan gürrüň Henefi mezhep boýunça şeýle. Şafii mezhepde nätýärler? Şafii mezhebiň ulamalary, ussat muhterem ussatlaryň bize tälim berşine görä, ola tebelludu mah diýip bir gürrüň bar. Aýyň dogmaklygy elmi taýdan, nujumy taýdan, felekiýat taýdan olaň ýanyna şu tebelludu mah, aýyň dogmaklygy sabyt bolanda, Çe göz bilen görsün-de, çe görmesin-de, hotba-hot aradan awwalky gün diýip elam etýärler. Onam şo taýdan mümkin, Bender Apbasda şo wakalardaky Şafii mezhep doganlarymyz bar ahy, şolar bir günde bizden öňünçä arada diýip elam etse edamaly. Emma siz şo taýda perişan bolmaň, öz mezhebimiz boýunça, Henefi mezhep boýunça Allah taala nesip etse näme eder, bir gün soňram bolsa bolsun, şu öz mezhebimize görä inşallah taala amal etmeklik gerek. Bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüň musulman doganlarym, ýewmu şek diýip bir gürrüň bar. Ýagny aý diýerler ýa 29 gün bolýar, ýa 30 gün bolýar. Belli däl, käwagtlar hem görünmän galýar. Onsoň şol ýagdaýda şol bir güni kebara hem şol 30 gün dolmazdan öňçä bara hem 29 gün bolsa-da bolamaly. Şoňa ýewmu şek diýip aýdylýar. Şol gün arada tutmalymy ýa tutmaly dälmi? Nagadyr obalarda görseň eşidilýär, külli suratda elan etýärler. Aslynda nagadarlar kanallaryny elan etýärler. Ýagny Bir mantygy turdy elan etýärler aga ýowmuşyk arada tutuberiň diýip. Dykgat ediň musulman doganlar özi şu edilýän iş Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň mubarek sözi ki gör tut gör aç diýipdirda şoňa şu muwafyk däl. Henefi mezhebiň fykynda-da ýowmuşşeke ol bir adamy ki ýowmuşşekiň nämeligini bilýä şuňa näme ýowmuşşek diýilýä şol adama tutmaklygy ejada bar diýipdir. Muny umumy suratynda şeýle tutuberdik diýip aýtmaklyk musulman dogan Men gören zadyma görä, Allama Leknewi rahmetullahi aleý, galyben ýa Hedaýaň haşiýasynda, ýa Şerli-Wakaýaň haşiýasynda, ikisiniň birden birini ýüzde ýüz men gördüm, şu zat musulman dogan, şeýle bir adamlara gönjaýşy bar, şeýle bir adamlar ki ýowmuşşekiň nämeligini bilýärler, şolara şu güni nefil araza tutmaklyga näme, ejaza bar. Niýetinde näme bir etmeli? Niýeti-de şu ýowmuşşekde bir adam şu zady aňlaýan adam bolsa, tutjak bolsa, nefil diýip tutmaly-da. Beý diýmeli-dä-de, hamana ertir arazadan bolsa arazadan, ýok onda nefil ýok. Sen nefil diýip tutsaň, eger arazadan bolsa araza bolýar, ýok onda näme, hotba-hot nefil bolup aýlanýar. Bu ikilenji gürrüň. Üçlenji gürrüň musulman dogan dykgat ediň öde. Arazadan başlamaklykda ki biz aý görüp başlaýas. Ýa inede kem öwde aýt tutmaly bolsak ki aýy görüp barýa hem aýt elan etýäs. Şyň hakynda musulman doganlarym biz Döwlet aga bilen işimiz ýok. Döwletiň öz adamlarynyň içinde-de muhakkyk ulamalar bar. Jamaatlar bar, güruhlar bar. Ha, ki şu zatlary gawy yzarlap gözleýärler. Bu tarapdan-da ähli sünnetden-de, henefi mezhepden-de bar. We ähli sünnet henefi mezhep boýunça başga şafiýler tarapyndan-da Döwlet agaň adamlary bilen gawy işledip, hemkarlyk edip gollaşýarlar dem. Emma biz nahaýatan jogabymyzy kimden alýarys? Biz henefi mezhebiň muhakkyk ulamalaryndan öz jogabymyzy alýarys. Ýagny aýtjak bolýanym, biz şuň hakynda jogaby kimden beklemeli? Kimden yzarlamaly? Henefi mezhebiň muhakkyk ulamalary bilen irtibatda, eger aý göründi diýip aýtsalar, inşallah biz elam ederis, şol ertir näme bolar? Inşallah taala aradan awwal kum bolup düşer we şoň ertir näme bolar? Allah taala nesip etse, aýt gün, aýt gün bolup düşer inşallah taala. Oň şo taýdan-da muň hakynda-da gürrüň dörjenek dep bermäň hamana, oý olaň agynda öken ýerli, bulaň agynda öken ýerli diýip. Ýok musulman dogan, Henefi mezhep boýunça Henefi mezhebiň ulamalarynyň agzy gözlenýär. Bu-da bir gürrüň boldy. O bir gürrüň näme? Biziň mantagamyzda nägadar adamlar bar. Ýyly onkaý şu Türkmensähradan başgasynyň köpüsine, hasdan-da Ärebistan bilen Malahym, ýagny Mekge bilen Medine diýjek bolýan-da, Ärebistan şonuň daş-töwereklerine ýyly onkaý wähäbi diýşip gezip ýörler. Olaň agydasy dogry däl diýýärler. Olaň palany dogry däl diýýärler. Ýyly onkaý wähäbi diýip ýören adamlaryna şu iki däne aýdymyz bar, Şu ýa aradan başlama bolanda, ýa iki däne aýdymyzda şolar dogruça Henefi mezhep ýalak edip, dogry şolaň agzyny gözleýärler. Bir geň galmaly zat. Gürrüň berenlerinde agydalar dogry däl olaň diýýär. Agyda bilmegen şeýtana ildir, eger müň ýyl ybadat kylsa ýeldir diýipdir. Wagty bir adam agydasy dogry bolmasa, ol şeýtana bende bolýan bolsa, sen ahun aga ki ýyly onki aý şol robarahym wehhabi diýip aýtýarsyň, nä purun bolýar sen gelip aradan başlamaklykda ýa ýyly iki iki ýyl barahym şu aýdymyz bolanda şolaň agzyny gözläpde sen şolara görä barahym şu suratynda Şolaryň aýdyşyna görä, sen aýt elam etmekligiň ýa-da şu suratda aradan başlamaklygyň. Musulman dogan-da dykgat ediň, şuň hakynda perişan bolmaň, daş-töweregiňe dep durmaň. Henefi mezhep boýunça musulman dogan, ýaňky aýdan gürrüňlerimize inşallah gulak assak, inşallah taala beter bir dogry syratda müstakym ýoldan gideris. Bu-da bir gürrüň. Soňky gürrüň näme? Şol ulamalar keşi mantyky Türkmensährada wehhabişynas bolup Mekge-Medinäň tamam ulamalaryna wehhabi diýişip gezip ýörler ahym. Şo Mekge-Medinäň ulamalarynyň özi Henefi mezhep boýunça şoň üçin mufti ýaňky Muhammet Tagy Osmany hafizahullah biziň ussatlarymyzyň ussady şoň üçin bola-bola ýaňky 2012-nji ýyl Milady ýyldan 1433-nji ýyl hijri kamarydan we 1391-nji ýyl hijri şemsiden, ýagny tagryban bir on ýylla mezende mundan owal şo tada älem-jahandan ulamalar üýşüp, şolaň öz beren fetwasy şi. Näme fetwa berdiler? Her kim öz ýurdy bilen bolmaly. Her kim öz memleketi bilen bolmaly. Her kim şol äki pygamberiň gör tut gör aç diýipdir-a. Şoň mebnasyna görä bolmaly diýip, Henefi mezhebiň dybaraky muhakkuk ulamalarynyň öz aýdan gürrüňleri bar. Kime gürrüň gerek bolsa musulman dogan men telegramdan şony siz rahatjak bara näme başarýan iberip başarýan musulman dogan. Şo taýdan şyň hakynda ýalňyşmaly däl biz öz mantygamyzyň ähli wal jemaatyň ulamalarynyň muhakkyk ulamalarynyň aýdanyna görä bolmaly. O bir sorag-da bolýada hemmeňiz bir bolaňyzda bolmaýamy? Agzyňyz bir bolaňyzda bolmaýamy? O şyň hakynda agzymyz birdir-da şeýle dälmi? Indi näme bir 20 ýyl dagy şaýat bolan bolsaň şaýat ondan-da bäri ýagşy agzalyk tapyldy. Kän zatlarda yhtilafymyz bolsa-da, şuň hakynda ähli agzymyz birdi. Gynansak-da, şuň hakynda yhtilaf eden ulamalarymyz mantagy Türkmenistandaky oňa-muňa wehhabi diýişip gezipýärler-ä. Bular bilen agzy bir bolup musulman dogan bolmaýar. O näme diýip, şuň bilen oturyşyldy, togsanlanjy ýylda, ýagny dogry on ýyldan mundan owal. On ýyl mundan owal, indi haýsy aýynyň men bilemok, dogry şo medeni diýip aýtýan şonuň üçin. Togsanynjy ýylda dakykan şuň hakynda ýaňky Medrese Hanefiýe Gömbetde oturyşyldy, aýdyşyldy, oklaşyldy, nagadar deliller oklan okyldy. Ahyrda-da hatda şu ýokarsy Jergelan, aşaky derýa, arada nagadar ulamalar haýyş, temenna her form edip aýtdylar, gel şuň hakynda siziň aýtýanyňyz ýok diýmäýli, ýöne agzybirlikde gowy zat, gel agzybir bolaýly diýip her form aýdanlaryna gynansak musulman dogan, olar kabul etmediler. Nahaýatan näme boldy bilýäňmi? Nahaýatan şolardan haýyş etdiler, şu wehhabişynaslardan, şu ýyly onki aý Mekge-Medinä wehhabi diýip, şu aýa gezek galan şolara görä bolýanlardan tagaza etdiler, isleg etdiler, haýyş etdiler, iltimas etdiler, Gardaş, siz onda çüýçük paýlamaň diýdiler. Ýagny sen ilkibada hem şu düzgün bilen sen dünýäň bir çetinde görünse biz açýas, dünýäň bir çetinde görse biz tutýas diýip sen şu düzgüni özüňe sürüpdirsiňiz, siz lagal çüýçük paýlamaň, oňa-muňa agzyňy aç diýip aýtmaň diýip aýdyldy bilýäňmi? Emma gynansakda olar beýtmeýärler. Özleri bir agyz açýarlar, Metjidini elam etýärler, külli mana iliň arasynda ulakan bir şyň hakynda şular gynansak-da yhtilaf oklaly. Bulaň gürrüň bar ahym diňe aýdyň-da gürrüň däl ki. Bulaň bolup berşi gaty marym gardaş. Ha, etýän işlerini göreňde dilli bilen-ä Henefi mezhep men diýýär. Bolup berşini göreňde segsenden eräk zat bar. Henefi mezhebe görä-de o gabryň ýanyna baryp bar ahym elini gowşuryp durşuny göreňde. Resulullah aleyhisselam öz mübarek hadyslaryna görä Henefi mezhebiň Öz ulamalarynyň açyklaýşyna görä, diri adamyň öňünde şeýle elini gowşuryp durmak dogry däl. Waý baly öli adamyň öňünde, gabrynyň ýanynda diýende. Hom şylaň bolup ýörse Henefi mezhebe görä dä. Olaň alaja bar hem öýlerinde ulakan-ulakan alaja goýşuny göreňde. Henefi mezhepde şuňa köfr diýipdirler, ýagny günah kebire diýdigi. Ha gadym haram ekdi halal edip öz hüjrelerini metjitden satyp durlar. Oňa sen görseň o-da ol Henefi mezhebe görä dä. Öz öýlerinde ulakandan ulakan görseň bar hem bir metr 75 sant bar suratyny ekilleri goýup, şu suratyny bar iliň arasynda ýene bar men heýran dogrusy şoň nirä bakyp duran belli. O tarapda men Henefi mezhep diýýär. Dogruja mezhepde haram bolup duran zada gynansak özleri kullanyp suratyny il arasynda bar ahym şuny din diýanat diýip kökelmek. Şu daýy musulman doganlarym perişan bolmaň. Elhamdülillah mezhep bize behterin ýol musulman doganlarym. Her kim öz diýgusyny, öz aýtşyny, öz fehmini öňe sürjek bolsa şu alabasgylyk şu taýdan döregli. Eger Henefi mezhep boýunça biz bolsak inşallah taala bize bir ak ýol dogry inşallah taala jennetiň ýoly Allah taala nesip etse. Şu taýdan perişan bolmaň inşallah aradan tutmaklygymyzda da a Ramazan inşallah aýdymyz bolmaklygyna da Gurban eti inşallah bolmaklygymyzda da hemişe inşallah şuň gözüň astyna alyň keşe Henefi mezhebiň muhakkyk ulamalarynyň şu mantygy Türkmensährada başga menatyk ähli sünnetde irtibatly ulamalar bar şolaň agzyny gözläp inşallah taala bir. Agzybirlik bilen inşallah näme edeli inşallah öe gideli. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.